Teredin, kompýuteriňiň ýa-da noteboogyňyň işleýişi öňküden haýallanmasa, onu hökman C-diskinde aratsalam. Täze kompýuteriň haýallamagynyň sebäpleriniň biri onuň pamyrynyň azalmagy. C-diske seretseňiz, içi näme bilen dolu bilen yok. Ýöne kompýuter gerekdäl keş danlaryny, programmalaryň wagtlaýyn informasiýalaryny we eskizleri C-diskde ýanaýar. Olar aratsalamak üçin Windows plus R basýaňyz, açylan aklawda Clean MGR diýip ýazýaňyz we OK-ýe basýaňyz. Ýa-da C-diski aratsalamalap çykarýar. Ýa-da siz Windows'uňyz haýsy diskde bolsa, şonu taýlaýaňyz. Ýöne 99% Windows C-diskde bolýar. OK diýäňiz we bärden hemmesine piçiçka goýup çykýaňyz we ýene-de OK diýäňiz. Arkaýyn bolun, kompýutere gerek zatlaryň hiçsi gidenok. Dolu arasalanandan soňra özi ýitýär. Şeýle wideolaryň dowamy gelsin niýsem, patpisat et, ýoksa ýitirersiň.